Türkmenler Ukrainada özlerine kömek etmeye mecbur bolýarlar. Ukrainadaky harby operasiýa türkmenleriň bu ýurtdaky diplomatik wekilçiligini geň aldyrdy. Konflikt başlamazdan ozal beýleki ýurtlaryň raýatlaryna Daşary işler ministrlikleri Ukrainany terk etmek barada duýduruş berdiler. Olar üçin evakuasiýa guraldy. Käbir Merkez Aziýa ýurtlary hatda konflikt başlandan soň hem öz raýatlaryny Ukrainadan alyp başladylar. Türkmen raýatlary Entek Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginden beýle teklip almadylar. Dawa jenjeliň ilkinji gününde Türkmenistanyň raýatlary Kiýewdaky elçihananyň we konsullugyň telefonlaryny üzdiler. Beýlekler şol ýere bardylar, ýöne adaty ümsümlik bilen ýüzbe-ýüz boldular. Olardan iň işçileri Türkmenistanyň prezidentine, Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine, Ukrainanyň häkimetlerine, adam hukuklary goraýjy guramalara, hatda prezident Vladimir Vladimirovich Putina hat ýazdylar. Takyp jogap alyp bilmän Ukrainadaky türkmen raýatlary sosial ulgamlarda öz başlap toplandylar. Häzirki wagtda ýaşlar Aşgabatda öz raýatlaryna üns berer diýen umyt bilen kynçylyk çekýänleriň resmi sanawyny doldurup başladylar. Sanawda 300-den gowrak adam bar. Dolu atlary, doglan senesi, şäheri we ýaşaýan ýeri, pasport belgisi, Ukrainanyň telefon nomeri we Türkmenistandaky garnaşlarynyň telefon nomerleri görkezilýär. Ýaşlar sanawy Ukrainadaky öz elçihanasyna iýermekçi. Muňa urdaşlykda türkmen häkimetleri men hiç zat bilemok diýen adaty pozisiýany eýeleýän halatynda bu sanawy adam hukuklaryny goraýjy aktivistlere iýermek kararyna geldiler. Türkmen Helsinki fondy eýem bunyň bir nuskasyny aldy. Kiýewdaky bir türkmen aktivisti bu çäräni şeýle esaslandyrdy. Häkimetlerimiz bize olar gizlendiler we kömek soramadylar diýmesinler. Sanaw esýär. Kiýewde 26 fevraldan 28 fevral aralygyna adatdan daşary ýagdaý esasyna komendant sagady girizildi. 17:00-dan ýerden sagat 08:00-a çenli raýatlary şäheriň köçelerinde bolmak gadagan edildi.